Oyununun ýanýaly bolan eýem işi giyjek alýar. Beýle ýagda elbetde hemmemizde de bolýar. Bar wagtyňyzy duralgyda awtobusa garaşyp geçirmedi ýaly, telefonuňyza duralgany ýükläp al. Bu mobil goşuny bilen siz wagtyňyzy sazlap, awtobuslaryň uğurlary, olaryň gatnaw ýygylygy, duralgylaryň ýerleşýän ýerleri barada hemme maglumatlary bir ýere jemläp biler. Siziň münmeli awtobusyňyz şu wagt närekden gelýär? Oňa ýetişmek üçin duralga haçan barsaň bolar? Şu sowallaryň jogabyny entek öýden çykman kaňyz duralganyň üstü bilen ansatlyk bilen öwren. Bu mobil goşunlysyny nähir ulanmaly? Duralgany açyp siz nire barmaly diýen ýazyly ýere basaňyzda awtobus ugurlarynyň belgileri çykýar. Bu ýerden özüňize gerekli ugury saýlap üstüne basýaňyz, gidişin ýa gaýdyşyn uguryny saýlaýar. Ene-de awtobuslaryň özü hem geçýän ýoly hem kartada görünip durýar. Asyl käwa duran ýeriňizde haýsy belgidäki awtobuslaryň gelýänini bilmän kösenýäňizmi? Onda kartada öz duran ýeriňizde olaýyňyzdaky duralganyň nyşanjygyny tapyp, onuň üstüne bassaňyz, şol duralga gelýän ähli awtobus ugurlary siziň eliňizde bar. Gerekli belgeniň üstüne basyp şol awtobus hakda maglumatlary ansatlyk bilen görüp bolar. Mobil goşunlysyna çek tarapda ýerleşdirilen 3 tane çyzygyň üstüne bassaňyz, ýerleşýän ýeriňizi saýlap maglumatlary täzeläp bolar. Bu ýerde duralgalar bölüminde ähli duralgalar görkezler. Ugurlar bölüminde bolsa awtobus ugurlar hakda maglumatlary tapyp bolýar. Ugur gurmak bölüminde şu wagt duran ýeriňizden barmaly ýeriňizde çelli ugury gurup bolýar. Dümäniň üstüne basaýar we şu wagt duran ýeriňizi başlangyç nokady ýaly bellemelimi diýen sowala "Howa" diýip jogap berýär. Soňra telefonuň ýokarsyna A we B nokatlar ýörüte peýda bolar. A nokatda eýem siziň duran ýeriňiz bellenen, B nokady basyp bolsa barmaly nokadaňyzy, ýagny duralgaňyzy saýlamak ýeterlidir. Iki nokat hem saýlanandan soňra ugur gurmak diýen düğme basýar. Goşuny ise barmaly duralgaňyzy, münmeli awtobuslaryňyzy, geçmeli ýoluňyzy anyklyk bilen görkezler. Isleseňiz goşuny ýoluňyza karta hem çykaryp berýär. Saýlananlar bölüminde siz öz ýygy-ýygydan münýän saýlan awtobus ugurlaryňyzy ýerleşdirip bilersiňiz. Awtobusa garaşyp duran wagtymy biderek geçirmän ýurdumyzdaky dünýäniň ýüzündäki täzelikler bilen tanşaýyn diýseňiz, duralgyda ýörüte täzelikler bölüminde siziň üçin düzüldüler. Profil bölüminde siziň goşunyna bergen telefon belgiňiz görkezler. Bu ýerde siz goşunlygynyň dilini çalşyp, temasyny saýlap, hasabyny bozup ýa-da ondan çykyp bilersiňiz. Habarlaşmak bölüminde siz özüňize gerekli meseleni saýlap alýarsyňyz. Soňra tasdikla diýen düğmäniň üstüne basyp, elektron poçta arkaly arkaýlyk bilen habarlaşyp bilýär. Baha vermek bölümü bolsa adymdan belli bolýar. Duralga mobil goşunlysyna baha vermek üçin niýetlenler. Hususy serekeçileri gyzyklandyrjak ýene bir maglumat bu mobil goşunyda mahawatlar hem elbetde ýerleşdirip bolýar. Asyl duralgadan peýdalanýaňyzmy? Oňa degişli nähili teklipleriniz bar? Elbetde bize ýazmak we bu videony paýlaşmak onuň üçin ýeterlik bolar. Hoş